Dördüncü bab. Ogullarum, dinleň ataňyzyň öwüt terbiyelerini, düşünje almak üçin gulak asaň. Çünki sizi gowy bilim berýärin. Meniň öwüdümden ýüze gürmäň. Menem atamyň perzendi boldum. Enemiň ey görýän ýalňyydym. Atam maňa şeýle öwretdi. Sözlerimi ýüregiňe bagla, buyruklarymı berja et, şonda ýaşarsyň. Danalyk al, paýhasa eýe bol. Aydanlarımı unutma, sözümden çıkma. Danalykdan ayrılma, ol seni gorar. Söýeni, sana gözökçülük eder. Danalygyň başyşydyr, oňa eýe bol. Bir zat satyn alsaň, paýha sal. Oňa hormat goý, ol seni göge göterer. Onu bagryňa bas, ol seni şöhratlandyrar. Başyňa güllerden boglan ajaýyp täç giydirer. Öwüşgünli täji serpa eder. Dinle oglum, aydanlarımı kabul et, udalar ömrüň. Sana danalyk ýollaryny öwretdim, dogruluk ýodalaryndan ýöretdim. Ýöreňde aýagyňa päsgelçilik bolmaz, ylgaňda büdüremersiň. Terbiýe berk ýapyş, onu goýberme, onu gora. Çünki ol seniň ýaşaýşyndyr. Yaramadyň ýodasyna gadam basma. Yürüme yamanların yolundan, daş dur şo yolun. Ondan gitme, ondan soğulup geç. Çünkü yamanlık etmeseler uklap bilmeyeler. Birini büdüretmese, gözü bürülmez. Olur yaramazlık nanını yiyeler. Zalimlik şerabını içiyeler. Yönü doğurçulların yodası dan şapağı yağılır. Gün oğuyança gittigiçe yağtılayandır. Yaramazların yolu tüm garankılık yağılır. Olur näme büdürenligini bilmeýärler. Oglum, sözlerime üns ver, aydanlaryma gulak as. Olary gözüňden salma. Ýüregiň töründe sakla. Çünki olary tapana ýaşaýyş, tenlerine şipa berler. Bar güýjüň bilen ýüregiň gora. Çünki ýaşaýşyň gözbaşy ýürekden gaýdýar. Agzyňdan egirligi, dilinden hilegärligi ayır. Gözleriň dogry öňe teretsin. Nazaryň göni öňe dikilsin. Ayak basjak ýodaňy dogurla. Şonu ähli ýollaryň berk bolar. Saga, sola sowulma. Yamanlykdan daş dur.